Wal fitnetu ekberu minel katl. Yslamyň, diniň öňüne geçýän zat adam öldürmekden-de telekedir diýýär Hudaý Tagala. Hut Allaň kelamy şu. Eý imanly, eý mu'min, eý musulman! Bir ýerde adam öldürýän bolsa, şondan gaçmak bize lazym dälmi? Elbetde lazym. Bes bir ýerde seň imanyňa zerer berjek zat bolsa, ondan beter gaçmaly. Ondan kärräk gaçmaly. Biderek o saýtdan o saýta, o mejelleden o mejellä, o şebekeden o şebekä, zereňsirap, jogabyny berjeksirap, näme diýýäkam diýjek bolup-da içine girip, şolaň biri bolup galama. Şolaň biri bolup ýykylyp gidama. Imanyňa gaýym bol. Ylmyň ýok bolýan bolsa, jogapgü bolup bilmeýän bolsaň, zereňsirap, konçkapsyrap-da içine girseň, aýagyň etegine sabyn çalnan ýaly sürşüp gidersiň. Wagtyky bilýäň, seň imanyň öldürilip bilen ýerli bar bolsa, imanyň dargadyp duran ýeri bar bolsa, näme diýip içine girmeli? Wagtyky bir ýerde tamam tup-tank bilen adam öldürilip bilen bolsa, ýok men özüm bukunyp saklaryn diýmek, meger akylmy? Aýt, akylmy şo? Bir ýerde adam öldürilip otyr, tup-tank-da weýran, tüfeňk-de weýran, hemme zat bar. Ýok, men bukunçyk özüm saklaryn diýseň gelişermi? Gelişmez. We ýerli-ýerden-de seň imanyň atyp duran wagtlarynda, Ýok, men özüm saklaryn diýseň, samsyklykdyr. Özüň mugtjyk janyňy we imanyňy hatara oklamakdyr.